Oglum, bugün ýaşlaryň başy bir ýaşyň. Ýaşyň uzak bolsun. İlkinji ýaşyňda ilkinji pendim diňle oglum. Ajysy we süýjüsi we ýigit başyň egmejek bol. Karoçden başarsaňa ine şulara meňdejek bol. Akys ýaly döre dogul. Esbiterde ýöre dogul. Söz sözleseň Erkek, mergen ýaly erkek. öz agzyna gara dogul. Parahat ýaly giyinjek bol. Töhwet ýaly ýeňiljek bol. Jacksana da gowunyň yetmän. Arzy ýaly ýeňiljek bol. Murat Molludek şuster bol. Min gençler min. Tikki ýaly bystyr bol. Kär saýlasaň hoja ýaly tuton işin master bol. Yaşadın iyiydi koy. Nur işkedek güller ol. Kimliğini bilir ol. Aman Kadirdek süýjü sözläp iyili özüň alır ol. Durdu ýaly boyun bolsun. Abi, menki ýaly bagyt toyun bolsun. Ata kesfinden daşlaşmagyn. Sungatda kär kuýun bolsun. Mekanatydek gülejeň bol. Ine maro ýaly bilejeň bol. Güýmen mägda tapmasaň arça ýaly ýejeň bol. Bol hemradek bilbil ogul. Adat ýaly diňlen ogul. İl gününden alkış alıp hacı ýaly saýlan ogul. Bally hacydek sada bolsen. Atawaýdek ýol ýoda bolsen. Doglanyňdan tä ölünçäň nury ýaly moda bolsen. Oglum, jan oglum. Agrasam bol, şadam bol. Iň esasy haýşym ýyle gerek adam bol. Uy esasat ýatan çykdy. Ejem diýen etkin ogul. Ene beý kim belli? Pahanam şu derece şoň diýenden çykman ýaly. Ýaşy budak boldum.